Emmegde salamu aleykum oğlanlar, gıyızlar. Bugün nesip edenin Rusiyanın Ulyanovsk şehrine iň bir köne dostum, kılaktaşım Merdan dostum toyuna geldik. Tuğulum Qarabekde Merdan Mustak diýip tanalya. Bärde däm inisi Kerimcan. Hem toylar utlu olsun da keşa. Tağamanca to bolay. Nesip boda bugün tama başlar takypasy. Toy takypa Ulyanovskdaky türkmenleriň toyuny görkezýän inşallah. Emmegde janyňa sag bolsun. Toy bugün bolalım sad bugün, kaygını yad edelim bolon sadıya. Tant edin nazir aydımlar aydın sadıya. Aa, beri. Da yaman oğudan oldun ay tuğulum mara. Öňre öýlen aýmelek ene ýüzüň açylyp gitdi. Öňem gelineceğim tapan däldiňler ya. Tuğulum mara. Türkmen diýilerini almadylar, o kılakdaşym şol oglan bara. Böl okuduk şuň bilen. Merdanos. Özüň toy edenim ýadyma düşüpdi bu arabalar bar tuğulama. Görýärmi tuğulum? Bir türkmen öýlenýär, hemme gelýär da oglanlar bara. Saransdan gelen oglanlar. Ulyanovsk oglanlary. Azerbaýjandan gelen fotograf. Tuğulum bara. Malades. Yaşlar wagt olsun ay oglanlar. Maşgala bolup gitdi. Ağaly inli tuğulum bärde uýasy daýlasy. Ay Türkmenistan etdiler tuğulum bärden bara paşly Qarabek boldy. Merdan Gula. Ne gynandyň? Çykda köp boldum ya. Gula. Bildiğine de kinoda yali. Başkana sana ya balli. Если приехали из Дагестана, Дагестан езжу, брат, да? Брат, с Дагестана, да, приехал? Из Туркменистана, hattına göynüyor. Altın giysen koydum, yağday taşıdı koydum. Ya öğren ya da öykü, yani bir Para, çaytya vara, emme tığa nokta, emme ağını öğredim, görkezecektir videoda vara. Ene, emme var. Atavay sen mi? Yaşlar vakti olsun onda. Duygu tanıtı, var. Eyvallah. Ayradı dilleri aydın maytalin. Üstündasında her gün bir de Doy, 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 doy. Bugün bizde doy. Секретно ломайте Нурик танцует! Такого Русь матушка еще не видела! Ulyanovsk'da Obelix dip tanalyan memoriala geldik. Ulam nemäniň polny gelinmasinyň nemesi? Glamnysy. Men aýtýan şu taýlara gelseň bar, Ulyanovsk'da bir hilek Los Angeles mi? Paris mi şonýa ýerlerde meňdeýän yer bar ekeni. Tuğulama. Yaşa surada düşe.